hormatly vatandaşlar. Men şol gepleşigimde siziň bilen bilelikde seredip geçjek bolýan meselem bar. Ol meselede näme üçin Türkmenistanyna çörek yetmezçiligi bar? Näme üçin Türkmenistanyna un yetmezçiligi bar? Gelin hemmemiz bile her maşalanyň iň esasy iýmitiniň biri bolan un we undan çykýan agyk garytlaryň Türkmenistanyna soňky ýyllardaky öndürilişini analiz edelim. Başta biz 2019 ýylda ekilen we 2020 ýylda ýygylan buğdaýyň möçberini barlap görülen we näme sebäpli Türkmenistanyna un we çörek gytçylygynyň dörenine seredelim. 2020 ýylda yerlerden gelen ýygym raportlary we Türkmenistanyň statistikasyna görä Türkmenistanyna 1.476.000 tonna buğday ýygyldy. Egerde Türkmenistana ýylla ilaty eklemek üçin 765.000 ton buğday gerek bolsa, onu Türkmenistanyň statistikasyna görä Türkmenistanyna buğday 1.476.000 tonna ýa-da 230% gereginden artyk öndürildigi bolýar. Diýmek Türkmenistanyň harmanlaryna ýene-de 630.000 tonna golay buğday rezerwde durmaly. Ýöne hakykatdan bolsa Türkmenistanyna buğdaýyň uly yetmezçiligi bolup dur. Oňa subutnama çörek we uny duran adamlaryň nowatlary. Eýem şu günler geçen ýylyň hasyly guturan soň täze hasylyň hasabyna Türkmenistanyň ilatyny un bilen üçin edýärler. Türkmenistanyň käbir ýerlerine adamlar fevral aýyň uny entegam alyp bilen oklar. Diýmek Türkmenistanyna buğday ekişde we ýygymda uly pripiskalar, paraxorluklar, yalan maglumatlar, yalan statistika bar. Egerde Türkmenistanyň ilatyna bir ýyllyk jemi 765.000 tonna buğday gerek bolan bolsa, onu hakyky ýygylýan buğday tahminan 400.000 tonna barabar. Türkmenistanyna ýygnalan 400.000 tonna buğdaýyň hakykatdan bolsa kagyzda pripiska edip 1.476.000 tonna görkezilýär. Diýmek, hökümetiň buğday hasylynyň ýygyly statistikasyny günü 3'e paýlamaly. Onda dogry bolýar. Ine Türkmenistanyna 70%-da goly pripiska we yalan statistiki maglumatlar bolany üçin 2020-nji ýylda un we çörek gytçylygy emele geldi. Siz diýip bilersiňiz, hawa pripiska bar ýöne ýerine ýetirjek hökümetiň ýolbaşçysy Berdimuhammedow ol zatlardan habaram ýok. Onda näme üçin men Fransada oturup buğday ekilişigine we ýygymyna uly pripiskalaryň, paraxorluklaryň bardygyny 3 sagatyň içinde analiz edip şonu kesgitläp bilýän. Näme üçin Türkmenistanyň ýerine ýetiriş hökümetiniň ýolbaşçysy Berdimuhammedow Türkmenistanyň içinde oturup şonu bilmedik firan bolýar. Näme üçin Berdimuhammedow elinde hemme statistika bar bolup elinde o hojalyk ministrligi bar bolup onun içinde 150 adama golay işläp şol pripiskalary tapyp bilen ok. Adamlary jenaýda çagyran ok. Näme üçin o hojalygy barlayan edaralar Berdimuhammedowyň eline bolup şu zatlary kesgitläp bilmedi. Näme üçin generalna prokuratura şol pripiskalary barlyk geçirip tapyp bilen ok. Näme üçin yerli adamlara inanman Aşgabatdan getirilen hekimleri Berdimuhammedowy alýarlar. Ol diýmek hekimleri Aşgabatdan getireniň bilenem pripiskany saklap bolanok diýmek. Munyň bir jogaby bar. Berdimuhammedowyň özi paraxor, hemme ýyllap edilýän paraxorçylygy düşünüp meseleleri nede çözüp bilýär, nede çözesi gelýär. Şonuň üçin Türkmenistanyň hemme puduklaryna, hemme edaralaryna diňe paraxorluk höküm sürýär. Hemme zat paraxorluga ýatdy, döwlet ýykyldy, kanunlar işlänok. Berdimuhammedowyň özi birinji bolup konstitusiýany bozup, kanunlary depkiläp ýör. Onun garyndaşlary ondan galanok. Siz näme? Mundan soň Berdimuhammedowdan adalatga garaşýaňyzmy? Berdimuhammedow paraxorluga garşy görüşer diýip pikir edýäňizmi? Özi paraxorlugy alyp barýan bolsa, döwlet paraxorluk zeraly dolandyrylýan bolsa, ol özüne garşy görüşmede. Diýmek ýene-de öňümizde un we çörek gytçylygy bolar. Inni biz
2020-nji ýylyň buğday hasylynyň ýygylşyny analiz edilýär Türkmenistanyna şol ýylyň un we çörek gytçylygy bolarmy ýa-da ýok şonu kesitläli. Ýene de Türkmenistanyň Watan Habar programmasyna ýüzleneli. Olaryň 2020-nji ýylyň 14-nji awgustyndaky maglumatyna görä 2020-nji ýylda Türkmenistanyna 690 000 hektarda buğday ekilmeli. Şol sebäpli 2021-nji ýylda Türkmenistanyň harmanyna 1.400.000 tonna buğday hasylyny almaly diýip aýdyrly. Diýmek, Türkmenistanyň hökümetiniň boyun alan meýilnamasy boýunça 690 000 hektar buğday ekip, her hektardan minimum 20 sentner buğday alıp Türkmenistanyň harmanlaryna 1.400.000 ton buğday gelmeli. Gelinini şol prezidentiň borç alyn meýilnamasynyň ýetirilişini analiz edeli. Watan Habar programmasyna görä we Türkmenistanyň statistikasyna görä ekişler dolu we wagtyna geçirildi. Diýmek, Watan Habar programmasynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyna 2020-nji ýylda un ýetmeşçiligi bolmady. Onu kesitlemek üçin birinji bilen biz Türkmenistanyň halkyna näçe un we undan çykýan makaron vermişer ýa-da şoňa meňzeş azyk önümlerini hasaplaly. Egerde Türkmenistanyň içinde takminan 3 milyon halk ýaşaýan bolsa we her adama norma boýunça bir ýylda takminan 140 kilogram un we undan çykýan önümler gerek bolýan bolsa, onu diýmek Türkmenistanyň ýaşaýan 3 milyon halka bir ýylda un we undan çykýan hemme önümleri öndürmek üçin jemi 400.000 tonna un gerek bolar. Egerde Türkmenistan 764.400 tonna buğday ýygyp bilýän bolsa, onu biz arqyn halkymyzyň ýyllyk iýjek uny we ondan çykýan önümlerini, ýagny 420.000 tonna uny üpçün edip biler. Diýmek, prezidentiň meýilnamasy boýunça 1.400.000 ton buğday ýygylanyna Türkmenistanyna gerekli 764.400 tonna buğday üpçün edilir ve yine de 635.600 ton buğday harmanlarda rezerv hökmünde durmaly. Diýmek, açlyga aňyrda dursun, biz buğday daşna satyp eksport edip valuta kazanyp bileriz. Ine bul kabul edilen prezidentiň meýilnamasy. Bul Watan Habarlar programmasynyň we Türkmenistanyň statistikasy. Ýöne biz hakykaty tapjak bolsak, yerlerden gelen habarlary analiz edip hakykaty tapmaly. Gelin şoňa serdelin. Birinjisi, Türkmenistanyna hiç wagtdan 1 hektardan ekilen buğdaydan 20 sentner buğday ýygynalyp görülenok. Türkmenistanyň statistikasy bizi eýýäm şol ýerde alýar. Onu bilmek üçin o hojalyk boýunça super ekspert bolmagy geregi ýok. Mysal üçin, Kazakystan buğday öndürmek boýunça Sowet döwletleriniň arasynda liderleriň biridi. Kazakystanyna her buğday ekilen hektardan ortaça 14,1 sentner hasıl ýygnalýar. Orset bolsa her hektardan 19,1 sentner hasıl alýar. Kazakystanyň we Orsetdiň buğdaýynyň hili, kleykavinasy hem ýokary bolýar. Agronomlary gaty güýçli, howasam düýünden başga hili. Tehnika üpçünçiligi hem bize qara gowy. Yerleri sup üpçünçiligi hem boýunça Türkmenistanyň aqyaly problemalary ýok. Ine şonuň üçin Kazakystanyna her bir hektardan 1410 kilogram buğday alyp bilýärler. Orsetde bolsa 1910 kilogram buğday alyp bilýärler. Indi seredin, özüňiz Türkmenistan tehnika üpçünçiligi pes bolan soň, suw üpçünçiligi pes bolan soň, agronomlar Kazakystanyň agronomlardan bilimleri pes bolan soň, paraxorluk we pripiskalar ummasız bolan soň, ol nädip bizde Kazakystanyňkydan her hektardan alınýan buğday köp ýygnap bolýar. Egerde Kazakystanyna ortaça 14,1 sentner bolsa, Türkmenistanyna nädip 20 sentner her hektardan alyp bolýar. Ya da Berdimuhammedow Lewa baranna onu 58 sentner her hektardan alýar diýip aýdýarlar. Onun näme akly ýokmy? Sebäbi ýüzüne garap alýarlar. Hakykatdanam Türkmenistanyna her hektardan 8 sentlerden buğday ýygylýar. Diýmek 2020-nji ýylda ekilen buğdaýyň 690 000
gektarından 552 min tonna buğday yığınap bolyar. Onam unu geçersek 303.600 ton un bolyar. Elbette bu Türkmenistan'a her yıl norma boyunca gerek unun 70%'dan yapıp bilmeyer. Türkmenistan'a yine de 116.400 ton un gerek bolor. Ya da koşmasa 212.000 tonna buğdayı Türkmenistan'a daşından getirmeli olur. Dine şoňa Türkmenistan 50 milyon dolar goloy pul soňmaly bolar. Ine şol 50 milyon dolarym Berdimuhammedov tölemän soň bizde un we çörek problemalary bolup dur. Indi men size näme üçin Türkmenistan'a eklen buğdaýyň her hektaryndan 80 centlerden köp buğday alıp bolmaýanyny düşündirýin. Onun için Mary we Lewapda işleyen dayhanlarından gelen maglumatlara serdip görelim. 2020 yılın ekişini ve hasıl alınışını analiz etsek ýagdaýlar şeýle. Buğday yığınalıp gidip dur. Bütün halkı ağırlap 35-40 centlerden alyar her hektardan hekimler raport berýärler. Hekimler oktyabrın ahirine ekişlerden dynlyk diýip raport berýärler. Aşgabatda. Hükümetim ağzını doldurup Vatan Habar programmasından maglumatlary halka ýaýradýar. Ýöne hakykatdanam etraplarda sürmäne tehnika üçünçlügi gaty pes derejede bolan soň ekiş planynyň ýartynam ýagny 50%-nam etraplar diýinip bilmediler. Ekişin gatyjy garýanynyň esas sebäbi tehnikany ulanyp ýere agdaryp sürmeli, tekizlemeli, yerlere ders çekip yerleri su almaly. O zatlar bolman soň buğdaýyň ekmek wagty geçýär. Ortalyň diýişýäli polny proval bolýar. Ekişler giýje alan soň dekabrda tehnika bolman soň taşlanan buğday tohumlary guşýar, sowurýar. Eklen buğdaýyň 30% eýýäm ýitýär. Dayhanlar her hektaryna buğday tohumy 220 kilograma derek 150 kilogram berilýär. Onun tapawudyny gyra satýarlar. Eýýäm ekişin başına paraxorluk edilip ekişin normativ düzgünleri bozulýar. Bu ýerde de ekilmeli buğdaýyň 30% ýitýär. Dayhanlar ekişi guturup noýabrda göýgüriş almadylar. Olum ekişin ýyda alanyny üçin bolmaýar. Her hektara 100 kilogram ösüş azot fosforuny hökümet bermeli. Onam noýabrdan soň berýär. Birden noýabrdan doňukçylyk bolaýsa da ýene de 50% ekişin ýitýär. Şul problemleri jemleseň ekmek üçin berilen 150 kilogram buğday tohumy ýarty ýitýär. Soň bolsa sümmül suwuny bermän soň suwaryş suwunyň ýetmeşçiligi bolan soň buğday eklen ýerlerden her hektardan 35-40 centner alman hakykatdanam 8 centner buğday ýygnalýar. Hemme etraplarda takminan şular ýalýardy. Mysal üçin, Mary etrapynda 5000 hektar ekiş plany baglanmaly bolsa 5000 hektara 220 kilogram buğday tohumunu alýarlar. Jemi 1100 tonna buğday tohumy bolýar. Onun 750 tonnasyny dayhanlara berýärler we galan 350 tonna tohumunu satyp pullaryny jüýsüne urýarlar. Ine muňa hökümetden buğdaýy ogurlamak diýilýär. Onun için General Prokuratura işler derňap hekimleri ve buğday tohumunu paýlayan adamları cinayete çekmeli. Bu kezzapçılığı hükümette işleyen adamlar mecbur ýagdaýda etmeli bolýarlar. Sebäbi pul berip işe girýärler ve her ay ýokara para bermäni mecbur bolýarlar. Hekimliklerdäki işleyen adamlaryň paraxorluklary üçinem soňunda dayhana jogap bermeli bolýarlar. Eger de men çykyşmy gysgaça jemlesem, çykyşymdan şular ýaly netijeler çykaryp bolar. Birinji, Türkmenistan'a her hektardan 8 centlerden köp buğday alıp bolamak. 2020 ýylda ekilen buğdaýyň 690 min hektaryndan Türkmenistanyň harmanlaryna 552 min tonna buğday barar. Ol bolsa bizim halkymyzyň ýylky üçünçiligiň 70%-dan ýapyp bilmeýär. Eger de buğday ýygynalandan soň buğday we un ogurluklary we paraxorluklary hasap etsek, ýagny magazyndakylardaky, bazarlardaky, harmanlardaky ogurluklary hasap etsek, onu ýene de diýmedim diýenne unyň 20% ýitýärde halka ardan bahadan barmaýar. Diýmek bizde buğday hasyly halka gerek bolan
50%'ından yapmayar. Biz yine de 400.000 tonna buğday daşından getirmeli bolýar. Türkmenistan 400.000 tonna buğday almak için 94 milyon doları sarf etmeli bolýar. Menin berdim Muhammedow bir soragym bar. Egerde siz 95 milyon dolara şart ýagdaýda buğday alıp Türkmenistana getirseňiz, onu bizde umutçılığı bolmaz. Näme üçin siz şunu edeňiz? Näme üçin 11 milyona itin şeklini gurýarsaňyz, itlere 50 milyonluk dolarlyk köşkler gurýarsaňyz her vilayetde özüňizi köşkdäk basaynyňyza daşypdyň akullar getirdiýän bolsaňyz, näme üçin türkmen halkyny aşykdan çykyrmak üçin 95 milyon dolary büdjetden sarf ediňiz? Ol siziň puluňyz däl. Ol bizim tebiği baýlyklarymyz satylyp şolardan gelýän pullar. Ol pullar halkyň pullary. Ýa-ni dogrymy? Berdim Muhammedow Türkmenistany bankrot etdi. Türkmenistana gelýän pullaryň esasy bölegini öz guruluş biznesine soğup, paraxorlugy dowam edip, halkymyzy talap ýör. Ine häzir iýun aýy. Oktyabr aýyndan uňgytçylygy başlar ve geljek ýylyň may aýyna çelli dowam eder. Häzir 95 milyon dolary yetmeýän buğdaýy alsa, halkymyzy aşykdan gora biler. Ýöne Berdim Muhammedow halkyň dertleri bilen iş ýok. Sebäbi biz açyk saýlawlary geçirip Berdim Muhammedowy saýlamadyk. Biz politika goşulmadyk. Ine şonuň üçin goýberen ýalňyşlyklarymyzy düzeltmek üçin galmana mejbur bolýar. Watandaşlar, men şol gepleşimde Türkmenistanda ýene de bir un gytçylygy bolar diýip sizi habardar edýän. Oktyabr aýyndan gytçylyk has bildirer. Bul diktator bilen biz hemişe ýa-da suw gytçylygyny ýeňmeli boluruz, ýa-da un gytçylygyny ýeňmeli boluruz, ýa-da çörek gytçylygyny ýeňmeli boluruz, ýa-da tok kesiler, ýa-da suw problemasy bolar. Umumyň diňe kösene durarys. Ahir biz şu diktator sistematyny aýyrmasak bolmaz. Biz täze demokratik sistematyny gurup, açyk saýlawlary geçirmesek, bizim geljegimiz gatykyn bolar. Bagty durmuşymyz bolmaz. Onu biz etmesek kim etsin? Şonuň üçin beýik türkmen halkyň öňe, dewlete, diňe sag bolun.